Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar ağa, Halmurad ağa, hoş geldiniz. Salam Kemine. İyileşler salam Halmurad ağa. Bağımın oğumuzun buyur Kemine. Ava. Salam hormatly vatandaşlar. Apara salamu aleyküm kemine sana da salam. Aleyküm. Başlayıver kemi. Ava. Halmurad ağa. Bugünkü men bir käbir soraglary gozgajak. Wajip bir soralar. Ine bizde Gurban uly görnýärdi hemme zadym demesinde. Bana beýlek tarapdan ama diýäs imperiýa. Gurban uly bir imperiýanyň elinde. Şeýlelik bilen hem ýurdam imperiýanyň golasyna dur diýäsde ýöne bir adamyň bir ýurdy hemme ýerinden ýa her bir gapysyna girip, her bir edarasyna girip iş edip bilmejegine görä bu edaralar bolmaly. Ýa şol edaralary ýa Rus imperiýasynyň işini aňsatlaşdyrýan bolmaly. Gurban uly bu zatlardan ullakan bir habaram ýokdur. Bolýan zatlaryň köpüsinden nädip işleýänligi barada pikiram ýokdur. Hatta bir imperiýa hyzmat edip görenden hem habary ýokmakan diýen özüne alyp barşyndan şeýlerek bolmaly. Indi esasy guramalary aldyk, ýöne beýleki guramalar hem şonuň içine girýär. Ýöne iň esasy ýurdy açyk açaçan ýa-ni dönüklük etmek bilen ýa ýurdy şu ýagdaýa düşürmek bilen jogapkar edaralar bardy we şonuň içindäki işleýän ýa-da yer alýan adamlar. Ine migrasiýa bar. Soň habarçylyk bar, habar gullukları diýip aýdan watan habarlary. Ýa-da beýlekler bar biz ekrana çykurandan soň birazrak alternatif ýaly edip sanyny köpeltdiler, ýene şol bir zat berýärler. Soň o halk maslahaty diýilip bir aýratyn bir neme bar. Gurama öň Niýazow döwründe bardy, ýene onu täzeden o dikeldýärler. Ýa-ni taktika nemesinden başka tarapa yol almana çalışýan bolmalylar. Başaryp bilen oklar serdary getirmekleri uly bir ýalňyşlykdy. Biz ýalňyşlyk boljagyny bilýärdik, şoň üçin ullakan bir sesem çykarmadyk başyndan bäri. Ýöne olar ine öz edýän işine soň düşünýän ekenler. Biz entek olar etmäkäde akyl ýetirip bilýärdik şu ýagdaýa düşýäni. Indi migrasiýa we habarçylyk, soň halk maslahaty bularyň üçüsi biri halky neme diýär? Türkmenistanyň insan resursyny Rus imperiýasyna neme edip berýär? Gowy ulanmak üçin şert töredip berýär migrasiýa. Misal üçin näçe adam çykmaly, näçesi çykmaly däl. Ýa-ni koloniýanyň içindäki ykdysady, siýasy bilmedim beýleki ýagdaýlary hem göz öňünde tutup ýurdun içinden näçe adam çykmaly, näçe adam ýyzyna gelmeli, şonu karar berýän bolmalylar. Habarçylyga propagandanı alyp barýarlar. Başka bir alternatif dünýä döredýärler. O dünýäde hemme zat gowy altyn asır şo taýda görkezlýär. Soň halk maslahaty bar, halkyň adyny ulanyp halka bir kenara, bir çete itekläp o iş alyp barýarlar, ýani ýene-de imperiýanyň hyzmatynda. Soň bir şu gün gyzykly bir neme maglumat berdiler. Onu soňa baka çykarar, entek dolu ýyzyny izarlaýas, şoň üçin adyny familiýasyny şu taýda aýdyp durmaýyn. Ýöne ine şu halk maslahatyna gatnaşmak üçin para berip gatnaşýan ekenler. Şeýle bir neme diýerler, üstü bölüşipmiş şu halk maslahatyna gatnaşmak üçin para berip tanış tapyp şo taýa girýärmişler. Soň ine men halk maslahatyna gatnaşdym diýip özüniň biznesi bar bolsa, ýene başga işler bar bolsa şo taýda peýdalanýan eken. Ýani halk maslahatyny bir referans hökmünde görkezip Kryşa. Kryşa, ýani arkamda ine halk maslahaty bar, men gaty güýçlü diýen ýalakrak bir nemeni
döretmek üçin. Indi bu adamlar, ine şu halk maslahatyna gatnaşylan adamlar köp adamyň pikiriçe zordan getirilip oturdulan diýilen ýalyk bir neme bar da. O ine şol neşeyle däldigi orta çykýar. Ýagny zordan getirilen ok tersine zordan şo taýa barýarlar. Höwesçen bolar. Indi o sözü Saparağa vereyinmi? Yeme halk maslahat diýende Hava halk maslahaty. ýesi var o zatlar. Halmuradaga bermeli bu. Bu orunda Halmuradaga vereýin. Evet, sağ olun söz vereniniz için. Hormatly yurttaşlar, ene gördüňiz aýyň 20-sini, yanvar aýyň 20-sini şolaryň goşadyrmak üçin geçiren halk maslahaty. Ene şo gidip ýatan şol Niýaz döwründen soň şu boşap galan, haňlap duran, ene 2500 adamlyk o zaly Qurban uly ýene de doldy. Kimin hasabyny we näme hasab? Ene şo men ýaltanmak aýtdym da şo birinji 8 hatarda oturan garrylar sanadym. Erkegden any ýok. Şo garrylaryň sany her hatarda 80 adamdan 8 hatar olup 560 adam boldy. Şolary nerden tapyp getirdiler? Kim olar teklip etdi? Haýsy owadan? Ya haýsy bir etrapdan ýygnaldy bular, bu ýygyny komanda. Näme esasyny onuň üçin nerden tapýar munça ýaşaly? Ondan şu ýanky kemilen aýdanyny islesen islemesen razylaşmaly bolýar. O ýakatyndan tutup o tak getirer ýaly ol bir ýeme ol bir gezek ýalňyşlyk edildi da Niýazyň döwrüne ona aýdyp berip ýani şol ikinji maslahaty bar halk maslahatynyň ol ýeme Krasnovodsk şäherine geçerli de. Şo taýda ondan Niýaz çykyş edip hani ya şollar näme diýjek bolsaň aýdyň men siz näme kemçilik bar diňleýänni şo taýda kızlar wagtdan baran bir ýaşuly hana prezidentimiň özi haýşe diýen näme kemçiligiňiz bar. Hem men aýdýan ene kızlar wagtda un ýok, näme ýok, plan ýok. Sana başlap durýar. Ene şondan soň şo ýaşuly ýitirmediler. Öýüne hojalygy bilen. Ene bilen ene söz bersem şoň ýaly şondan soň ene agly mumly ýalylar bir ýaşulym geplerine. Ýöne Niýazyň başky döwründe onu şol etrap ýol başçylary ýanky daýhan birleşiginiň ýol başçylary, şäher ýol başçylary şular ugradyrdylar da. Inni bolsa ýanky kemilen aýdysy ýaly şol özüne kirişe döretmek üçin näçe pul para bermeli bolsa baryp şo taýda oturup gaýdy. Ordan berler, medal berilip bolun. Onu olur ýemän şol ýaşaýan etrabynyň hojaýyny pasap etdi. Soň özüne gerek bir netiçelerini çödýär. Ene şonuň üçin ýygnanan garrylar bol. Men şey diýip düşünýär. Maňa diňe şol hukuk tarapy men esasy şol gyzyklandyrýan tarapy şol. Nädip şo iň ýokary organ pasap edilýär. Kim hödür etdi şo garrylar? Haýsy ýemeden kanundan ya maddadan uğranıp edildi. Geçirilen bolsa, saýlanan bolsa, hödürlenen bolsa, hani olaryň atlary, hani olaryň familiýasy, haýsy demeden raýondan, etrapdan, şäherden, obadan bulan hiç bir sanawy ýok. Zalyň içinde goýundy kanýalyp dykypdyrlar 2500 adamy. Ene hemmesem gürpillap erçatýarlar. Kim olary eýle hukuk berdi? Men hukuk nuktaý nazardan aýdýan şeýle. Bolýa ýanky ol şol ýanky götü pampersli ýaşullardan beýlekleri büdjet işgärleri. Ola hökümetiň işgäri, ählisi. Hökümete tabi ýa hökümetten aýlyk alýanlar. Olary ýerde geçde çykarsa bol. Nerede haýsy wezipede işläpdi. Ýöne ýaşullar hiç wezipede işlän ýa nomenklaturada duran adamlar däl. Büdjet edarasyny hiç birsin. Hemmesi penzene. Nereden tapyldy şular? Ene şu sorum. Şular ýaly garrylary Niýaz öz döwrüne galkan etip boldy. Halkyň garşysyny, konstitusiýanyň garşysyny, döwlet durumynyň garşysyny. Inni şol ýemani Qurban uly täzeden dikeldi. Näme üçin öz elinden häkimet gidip barýar? Halkyň göz açylyp başlandy. Inni şo şuratlara garşy goýmak üçin iki faktor ulanyr. Bir şol ýanky halk maslahaty açylan ekoşadyrmak üçin näki organy, ikincisi molla müftileň üstü bilen wagt nasihat edýärler. Allahdan gorkun, biziň diýenimiz edin,
Kurban oğlu Allah tarafından gelendir, ola padşadır dedi. Yani başlarına çel, aydımçılarına çel, ekrana çıktılar. Başa gelip, şöyle taqdim ediyorlar. Ama ya şahsa oğudu çünkü. Sadip adım tutuyorlar. Şu padşa bolluğu. Ine şu derece getirdiler. Ine bir meclisem oyuna gittiler. Hökümetin adı soru yok. Ataloğlu'nun hakimiyeti var. Ola mene dinastiya var ya. Ola mene orta asır düzgünne var ya. Şonu gellik bizeyen var ya aramda. Niyaz şonu özüne etcek tuvalı şol dur. Birazcık ütköşügräkdi. Halkın akıllı, bilimlisi yeterlikti. Yerli yerden şunu tankit ederdiler. Onu eli yetmedi. Onun belki ölmen 9-njy ýyla eten bolsa belki özün padşa diýip yglan eder. Ýöne şonu etdirjek boldy. Peýgamber derejetine de ýetirdir sen biziň peýgamberimiz. Ene bolla şadaklar. Ene şuň kun ene atal ogly ikrar etmek üçin şolaň ýani şahsy hakimiýetini ýa şahsiýet kulturyny berkitmek üçin şol oýunlar oýnady. Ýöne şol oýunyň aňyrsynda Niýaz döwründäki başlan halk maslahatyny eden jenaýatlary bu halkın sil bol akangany şolaryň el galyryp el çarpyp çıkaran kararından ya beren ursadından gelip çıkıyor. Şuun külerem şoňa. Bular ene döwlet durumunu özerler bilen üýtgetdiler. Ene konstitusiýon pereворот ya da konstitusiýon agdalşyk diýil ýani hormatly ýurtlaşa. Ene şu ýararsız hiç bir zat dil bilen döwletiň ahly durumunu üýtgedýär. Özlerine gerek kada kanun giyir diýerler. Halktan kim sorady? Maslahaty ya halka çıkarıp salyp beňeş eden var bular? Ýok. Nereden geldi şol 560 tane garry gurty? Jogap berseler halkyň öňüne çyk. Ene men şonu isleýän. Şonu aýdaýyn dedim. Ol halmrada indi gerek men kol ya da sellem. Howa. Ol ne halmrada ne men biletim gelýän zady. Şol adamlar autobiografiýalary. Yani 560 adam diýdiň de. Howa garrylar. Şo garrylaryň atlary, familiýalary, onuň işlän ýerleri, ilmi, bilimi, sowady. Bunu ýanky halk maslahat diýmek döwletiň ýokarsy. Ýokary organ diýmek de. Şo döwletiň ýokarky organda işleýän adamlaryň hemme jetiniň ady jemgyýet tarapyndan bilinmeliler, tanalmalylar. Kimdigini o hökman zatlar. Ýani etika boýunça da, estetika boýunça da ýöne şu işin manyty, mazmuny boýunça da şeýle bolmalylar. Sebäbi iň ýokary organ ýa bolup bilen okda. Ýa bolýanam bolsa bular kim? Sen ýaşullar halk maslahat diýen. Ol ady üstünne. Şunu ýani türkmenler bir näme bir näme etmeli ýa-da siziň ilk etmeli adyňyz siziň halk maslahatyny wekillerini hökman turatda tanamalysyňyz, şolaryň atlaryny bilmelisiňiz. Autobiografiýasyny, işini, eden işini, haýta owadandygyny, owadaşlar tanamalylar. Bunu ine bilýän bolsaňyz şu aşağında ýazyň şu nämen videoň aşağında. Bu tidiň ýani watandaşlyk borjuňyz. Şonu bilmäň, tanamaň. Bu näme üçin üstüni basbyrak aýdýan? Sebäbi mine şu taýda siz bir zat görersiňiz. Şuňky türkmeniň ýurduny taşlap ýurduny terk etmesini büyük sebäbiniň nirelerden gelýänini görersiňiz. Bunu nämeden görersiňiz, ona maýdyp berjek ýuwaşlyk bilen. Ine şu 560 diýdiň de. Öňkü nemetinden ýazymkda 2400 adama uly adam batda. Inni şolaň autobiografiýasyny görüp başlarsyňyz. Adyny, nemetini, owadaşyňyzy tanap başlarsyňyz bolýan. Şolaň 99% yani adyny ýalňyşsyz ýazyp bilmejek adamlar şu. Jahiliň hem iň aňyrky ýeme derejesi ýani. 4 klas, 5 klas ýani 4-5 sanam koridor oturandyr.
şulara işe girmek için ardan geldiysen yapıp bilecek adamlar değiller. Ya o işten çıkacak oradan ardan verip çıktıysan onu verip bilecek adamlar değiller. Ömründen iki kitabın tayyipatına açan adamlar değiller. Ben şuna 100% garanti veriyorum. Şeyle de bilen toğaydı yani. Şimdi bu adamları bu tayyip tapık getirmeden o öğülerin emedenine de kıyındır. Tabii birinciden diline ver kormalı. O ikinciden in olmanına yani sakallı olmalı, telpekli olmalı. Bunu gözlep tapacak ortam 560 adam ini. O yani elekten geçirecek ortam. Şunla meşgul olmalı yine de 4-5 tane adam vardır. Kıgıban, emvadan, prokuraturan adamlar olmalı. Onu kitnem boşun. İnni şulon Soğut demesi bir devletin başı. Devletin çür depesini gödüğüne getirin. Çünkü çür depesi cehaletin ağır başı. İnni şu devletin davanına, ayağuzuna, çelli, şu cehaletten yukarıda bolmalılar. Ondan devletin ehli strukturasını alın, aşağı. Şu cahillerden akıllı olan adam, ya da tovutlu, bilimli olan adam, malı tananlı, başı ölümlüdür. Şeyle olmalıdır, düzgün çodur. Bu yani onların eliyle edilen hem değildir. Onun yönü. Şu şeyle bolon son tesiri, son nalak olmalı. Yani bilimli, ılımlı, aydın adamlar var ya. Yani solon yeri, yani şular in başına, şu cahiller oturan olsa, onun yani bayağı uzun senin aralıkta bir topar aydın adamlarım vardı. Onlar türmede oturmalıdır. Şular şutayda oturan olsa başına aydın adamlar, iş adamları hükmen türmede oturmalıdır. Başka bunun emeti yoktur. Ya da kaçıp gitmelidir. Ya da ödün akıllı değerlerini bildirmeyecek olup buturup yatmalıdır. Bu tevigatın kanuniyala kanun. Yani size İngilizli Türkmenistan'ın havarını veren aramızda kaldın size ben bir yerde aydıp diyorum ben bunu. Şey diyen yine bu genel sistemin mazmunu şudur. O ne için Türkmenistan'ı ne kadar aydın adamlar terk etti. Yani Türkiye'de resmi demedilen 125 bin, 200 bin adam var da. Yani solar iş adamları, ya bilim adamları ya da hünermend adamlar solar. Solar Türkmenistan'ı işlep bilmeyenler. Şotayın açıp geçeli sapara. Hı. Yankı 125 bin diyeniniz okuvçular, turistler, yeni nämelerin daşındaki Türkmenistan'ın yurttaşlarının Türkiye'de resmi şekilde kalyan sahne. 125 bin. Ondan imkan böyle bir registrasyon düşünün aydiyatsa. Onu yek ortaya yeme Türkiye'nin aydiyatsa. Ortaya da vardır, Amerika'da da vardır, Germanya'da da var, Amerika'da da var. Ken. Ve benim bilýänim her 5 adamdan ikisi okuvçu Türkiye'de. Hı. Yani olar hasapda değil şu näme 125 bin. Ben düşündük, onu düşündük. Yani San ulu şol adamlar Türkmenistan'dan demişip asmanı arası o kararsız o büyük Türkmenistan taşlak gidiyorlar. Cennet diyalak yeri. Ya şey diyorlar. Yine şu sisteme şunlarla bolon son şeyler. Başka da düşünüp yemet görmem. Şu cahiller devletin yok ortasında bolsa bu aşağı yok ben cahil olaymandır. Bolmasa yaşap bolyanlardır. O tip oğurluk deyip demet ben ne şu deyip demezsin. Son için şlok ağıtlarını bilmeniz, o autobiyografiyalarını bilmeniz çok bağındır. Tabii bunlar bilmeyenin olmak mümkün. Ediplerin dağıtlarının neticesinin ne olacağını. Düşünmeyen olmakları mümkün. Düşünmeyenin derlerler. Yani şu tayda 100 manada bir televizyona ya da bir iş edecek olup sonuna krişe ödünü görközmeye yarap bilecek bolon son varyandırlar.
Ýöne ähli döwlet boýunça şolong getirip biljek ýanynda düşünýän nädirler? Täbi jahil düşünme mümkinçiliklerim ýok-da. Ine döwlet gurulşy şuna alak bolanno, ne önümçiligin bolmaly. Bir ne universitetiň, institutyň ilimiň, bilimiň bolmaly. Ne akademiýaň bolmaly, ne beýlekiň bolmaly, hemme zat edil özleri alak formalny bolmaly. Özlere teatr. Takna teatrın nemesi. O biz teatri haçaraçen peretmeli devam edecek. Şuları tomoşu çıkıl. Ne meteli sotaydadır. Devlet kuruluşu şu teatrdığını şolong özlerim bilýär. Bu getirecek netijesinin maksadını düşünýän nädirler? O başka mesele. Ýöne iň ýokarky orguny şular ýalyk jahil odanyn şu taýda hukuk bolup bilermi? Sorok size. Bolup bilmesi mümkin nädir? Adalet bolup bilermi? Bolup bilmesi mümkin nädir? Ine adalet bilen hukuk näme işlemýän bolsa, öňümçilik bolup bilermi? Bolup bilmez. Mümkin nädir? Galan zatlarym şonu alakdyr. Howpsuzlugam şonu alakdyr. Etkeriňem şeýledir. Sebäbi ne döwletiň guruluşy bu da bilerek edilýän zat. Ol ýöne ýa-ni Babar Apyň akly bilen edilýän zat däl. Yani döwletiň tütüni süýrük godanyň aşağı düzü bor. Ine şuň üçin ýurdy terk edýärler. O taýda şuna alak ýagdaýda o ýurtda ýaşap bolmaýan däldir. Adamlar şoňa akly etdi. Şoň üçin çykýarlar. Başga da üçin çykýardan oklar. Men ne ödel oglanlar var ýanyda. Hiç adamlar şol. O keypine taşlak gaýdan owa. O taýda ýaşar ýalyk däl. Sebäbi ýaşar ýalyk dälligiň büyük sebäbi şu. Başga iş bar. Bularym hiç sada jogap berýän nädirler. Onu emet görüň. Hiç sada jogap berenem däldirler. Öňkülerim şonu alakdyr. Bularym şonu alakdyr. O şunu bilemdok, mene göremdok. Bu da hem şu gizli neme bolmaly. Şolong adyny sorayan türkmenim yok. O sen iň ýokarky orgunyň içinde oturan adamlar ne etpasen kimdigini bilmejek. O ne Amerikan Kongresine oturan adamlar var. Şolong adamlaryň bilen okdum adam. Kimdigini, nämedigini. Şunun içine yine de meclise moşmoldu. O da ayım şunu alakdır. Ondan bu devlette kanunu bilmiyor. Kanunu işleyen bilmiyor. Yeka kanun değil. Yani ben neydim? Ilim bilim oku olurum. Edir şulong öde yalak olmalıdır. Ya bulardan ama şaktı olmalıdır. O olmadan öğrenmişliğim şeyledir. Bu şeyle bolunno akıllı, huşlu, normal, adekvat adamlar hemmece türmede olmalı. Ne odan nepen içinde oturanlar öyle yankı demeni halk maslahatının ikisinin liyakat demesini deneştirip görün. Yer bilen gök yalak. Yani şu adamlar şotayda otursa sen aydın toparın türmede oturmalı. Bu kanun şudur. Yani soğuk denağırımlık demesi yalaktır. Yine edir şurada boluptur, 30 yıl boluptur. Gözün ağrına boluptur. Bunu görün yok. Bunu kim münakat? Şuları adın emedip torayan adamı yoktur. Cehennem ton çödeyen dağıtları yok dedi. Yok, oğlum çödeyen dağıtları yok. Sen ehli demeyene demet dura. Ne? Yurdu ne için terk edenin büyük sebeplerinin biri şu. Şu kuruluş doğru oturanla içinde 560 adam var da. O 561'den olmasa da şu 510'tu. O doğunlar edip göründü adım neyme. Demeli, aklı etmeli. Berde şu yoktur.
Ne şunu bana inanmasanız şulon autobiyografiyalarını açık göreyim. O başına koturanım şunu alak. Bunlardan kovdat değil. Yani kastum var. Bulon doğunu telpe var olsa bu kastumlu kaltıklı olur. Fark etmez. O kitap yazanım olsa yaktı. O gök balak notlu ministerler var ya yemedi yani. Sonun kendi at yazan nedir? Kitap yazanım olsa başka bir yat veriyor. Yani şu cehaletin içinde bir devlet o 21. asırda o doğru ayağı uydurup bilir mi? Bilmez. Bunlar internetin emredini düşünüyenem değildirler. Düşünmem bilmediler. O gerektiğine milyonerlerler. O adamlar pasportu yok. Daşında 60% daşında düşünenlerdirler. Onun ne ile kıyınçılığa teze var olacak kellelerini de eyleyenler. Onun çağası var, çubuğası var, işi olmalı, gündülük. O kazancı olmalı. Dilen düşüncede yoktur. Sebep bu cahillerin içinde olur yalak düşünce mümkünçülüğü yok. Sizin bu esası yani devlet nira var ya, nehilek var ya deyip şunun yani üstüne koyulan kanuni yemeler vardır. Cevapkarçılıkları. Şoları okak görün. Şolun birinin mazmununa da düşüp bilen yok. Şoları okak milyendiroyu da mı okta? Yani hepsinin bedbahtçılıkların büyük demeleri şotayda. O buna el çarpışıp diyordu. Ana o da nepeğin göremiyorum şundan. Beylekinin yani türmelerde işeden türmeye düşmeyen büyük tever şotaydı. Onun bu tiyatr hayısı bir devlet başına sahili getirir. Şunu düşünüp biliyorsunuz mu? Öde bir sürü cahır, bir değil, iki değil. 560 tane hayvan getirip koyutturur. Yani o hayvan yani olur hayvanların üç küçük kat olmağa hakkı yok. O 560'ı tapacak oradan görüyor bulur. Yani bunun so nadani yani Türkmenistan teritorisi ulukana. O 560 tane nadan yer tapacak. Yani onun için atlı araglı 5-600 tane adam bulunmalı. Algıyetli yerler. Ne Türkmenistan kuruluşu. O biz elimde mi görürüm edemizde? Müngüncü derecedeki yemelerin üstünden geçikiyse, yani Türkmen cemiyetin şeyleri eklemedi. O esası yemelerin şunu düzeltmeyen, siz ne ile akıllı adamları getirip demedik, işledik, hiç tat olmaz. Tür meseleler 3-4 yılda. Ben bana şu meselede Halmıra'da aydıp bilecek demem şu. Sağ ol sapara inni ustadı sen aydallan üstüne biraz doldurasın geldi. O hakikaten şeyler. Eğer biz devletin düýben esasy kanunçylygy dikeltmesek, galan eşe garyagar diýilen ýaly kanun bolmasa nämeden ogral, nämeden tutary eden devleti gözetmeli ýa işletmeliň sonra her bir adamyň öňüne keserip durdy. Şu mesele çözülmän o devletde edere iş ýok. Onun sen aýtdyň ýaňy şol 560 demedin. O 560 diňe garrylar. Olan ýeňsesini ýene-de 1900 sany ne ýanky hökümetiň büdjet işgärleri oty, o taýda propagandistler oty, ýazyjylar oty, jurnalistler oty, beýleki şuluşkalar oty, studentler oty, harbylar oty. Esasy zat şolar şu birinji tekil hatardakyny elmeden galkyn edip ullanıp geldiler. Ondan türkmenlerde de bir häsiýet bar sapara. Ol şu 20 asyrda gelişekmi? Şu garrya şu bir zat diýse soňky dogry şular şey diýse bizim şular aýdan etmeliň düşünje bar da. Ol nesile geçip gelýär. O ýaşullar oňa da yaramayan ýaşullar. Dili ýokda o zatlar aýtmagy şoň üçin şol erbedin nejisinden ýetirip oturýar şo taýda. Diýjek bolýan zatym. Şo 20 senäki geçirilen o şol oturşykda goşadyrnagy senäki yurttaşlar alında seredin ýene bir geze. Şo garrylar dürli rakursdan, ortadan, garadan, çetden, ýeňseden
yüzlerini gön alıp görkezýärler. Tanıyansınız kimdigini. Bilýänsiniz hiç olmany birden ikiden. Şey dip yerlerden şulan kimdigini. On oğlu kim, gyzy kim, niran adam sepi, nädik geldi. Ozol geçmişine ait, belki ozol yama bir SSR döwründe komünist barlarmy, ya Niyaz döwründe satıcı bolup işlerlermi? Kim biler? Nädik gelýär? Ine şu zatlar adyny, familiýasyny çykarsaňyz, onu bir de soň olardan jogap soramak, talap etmek ansat düşür. Ýöne şu zatlar bilmäli, halkyň haky bar. Ýöne şu halky aýan edilmänse, ondan biz size halky ýüzlenmeli bolýar. Ya şulary ýüze çykarma, biziň edimilje işimiz ýok. Kim bolar gelip beni şulary al karar kabul etdiler. Ay nämemiş, planmyş, onyny şu derejelere galdyr, şu ýol başy bolmaly, milli näme bolmaly. Men diýip oturmaýyn näme diýen milli. Ine şeydi hiç bir hukuksuz, hiç bir hak yok adamlar şeydi boktan kemput ýasaýalyna bağışlanmaly. Ine edýärler. Kim olur şu hukuku verdi? Şonun için şu sakkallylyň hemmejigini, başatarlylyň hemmejigini arasda suwa çykarmak biziň her birimiziň ine garazdarlyk borjumuz diýip düşünýär. Şonuň üçin gaýrat edin, ýüzlerini seredin, görürsiňiz, tanarsyňyz, belki bilýän madyr, ýöne olan bizim elimizde hiç ilsanağı yok, sizin elinizde de yok. Hükümet şonu çap etmedi, yoksa hükmen edilmeliydi. Onun için aman çağdım şu dağla yığınamak mümkün değil. Daşından. Ayrama mekanizm olmalı, Halmurat. Bu yerden köçeden tutup getirip koyup bulunan zat değil ol. Ana son şey ettiler de, köçeden näle şu nomenklaturan tanıyan, bilýän, güwa geçýän kelle ýalaňyşlap jogap berjek haramzadalaryny getirip goýýarlardy. Şu garra biz jogap berýärdi. Şonun boyunlaryny oýýarlardy. Birden ağzını açsa hemen gidersin diýip aýdýar. Şonuň üçin olur şu ýurdun içinde sany yaramayan hiç kim gepin dinlemän nagarry urtular ýygny. Ýöne açana çelbeydik gitmeli. Hani bu sanawy? Näme üçin çap edilmedi metbuatda? Atlary bolmaly, familiýasy bolmaly, ýerligi bolmaly, doglan ýyly bolmaly. Saparaga dogry aýdy. Şu organa da eger halk maslahaty bolýan bolsa gowusundan gowusy saýlanyp gelmeli. Saýlaw sözüniň manysy şol. Bir näçe adam şoňa kanuny bolmaly, düzgüni bolmaly. Şoda ýok, o kanunsuz gurulma. Birinciden. O gelip otururlar bir kanun adamlar. Ondan olar çykaran kararyny kanun diýip bolurmy? Elbetde ýok. Ýöne şular öz yemesini tamahlamasyn kanun edip görkezýärler, ýa-da sen aýdyrsyn ýaly. Indi şulan ady bilen indi döwletde indi adamlary halky cezalandryp başlarlar. Çağla sawatlysyna, iş başarjagyny, iş dünýäsiniň adamlaryny özünden akyllyny ýok etmeliler. Şol 90-njy ýyllarda Niýazyň şol maşgalary düpte kar bilen köwlap, kökü damar bilen ýok edýär. Indi bilem, indi 30 ýyldan soň ýene şol real maşgalary emele gelip başlanyrda, içini, daşyny indi şolary ýok etmeli. Olam halk maslahatynyň eli bilen. Şonuň üçin men haýyş edýän ýurtdaşlar şu seredin ýanada barynda şol 20 sene geçirilen goşadyrnak üçin halk maslahatyny seredin şol ýaşyllygyň ýüzüne ýaşyllygyna men goşadyrnak üçin olary soň ana şu kommentlaň aşagyna ýazyn ýa-hany telefonlar bar 3-4 adamyň kyny biziň sahypamyzda Jaň Edebaýdyň hat ýazyp uğradyň WhatsApp'da nomerlerimiz bar. Bizden bileýär ýetirer ýaş olan kimdigini. Onun şolan geçmişini bilseňiz, siz onuň özüňiziň gelecekde size ýaşagalaňyzy nämeleriň garaşýanyny derhal düşünersiň. Men şonu aýtjak boldum. Sag bol. O ýaşullar umuman nämäni aýdyp beren ýankyna näme üçin şularyň adyny hökmen suratda o bize ýetirmeli ýa-da açyga çykarmaly adyny, o familiýasyny, kimlerden gelýän, näme işler edýändigini. Ýine şular yani şular arkaly Rus imperiyası öz güýjüne Türkmenistana demedip bilýär. O täsir edip bilýär. Şular şu taýda diňe ýanky oturanlygy ýeterlikli bolýar. Yani Rus imperiýasynyň Türkmenistan üstünde bir oýuny gurmamak üçin. Eger hiç kim şu taýda oturmasa Rus imperiýasy hiç oýun oýnap bilmeýär. Bu halk maslahatyna da değişli, o migrasiýasyna da değişli, yani vatan havarlaryna da değişli. Gurban ulam otyr ine. Olam sessiz otyr. Onuň bir kellesi ýok, bir düşünýän zady ýok. Gurban ulyň tanaýas emmämiz.
adyny, familiýasyny, neberesini şelli bilýär. Ine bularyn kam gerek hökman suratda. Indi watan habarlaryna geçeli. Ine watan habarlarynda Ýa-ni ýa-ni aýdanyň üstüne goşaýyn, ine şular derejesi, türkmeniň plankaty. Türkmen şundan aşman däl. aşsan kellen gidýär. Aşdan kellen gidýär. Yani şoň üçin aýdýan men, şular ştaýda otursa, aýdyň adamlar, ilimli, bilimli adamlar owadan nepede türmede oturmalydyr. Oturum edýärler. Gözüňde bolup durun zatlar turda. Özünde toplap tapamda o. Bağışla kemine şonu goşaýyn diýdim. Indi ýanky Gurban Ulynyň adyny bilýäs diýdik. O halk maslahatyndakylarynyň adyny bilmelidir. Deň derejededir. Şo taýda oturan her bir o sakallysy, ýaşlar hem bar arasynda, ýaşlar hem dürli ýanky wezipeden bolsun, dürli gatlaklardan bolsun tapawdy ýok. Şolaryň hemmesi bir Gurban Ulynyň edýän jenaýaty bilen deň derejede jenaýat edýärler. O jenaýat hem Rus imperiýasyna hyzmat etmek. Olaryň şu wagt edip duran jenaýaty. Indi watan habarlaryna geleli. Watan habarlarynda da hawa adamlar var, iş alyp barýar. Ýöne şu oturan adamlaryň adyny, familiýasyny bilýäsmi? Şu gyzyň ýene-dän bar beýlekler, ýa bundan öňkiler var. Her ady familiýasy çykýarmy şolaryň? Näçin ad görkezlenok, hiç bir nemede, hiç bir Türkmenistanyň guramasynda jaň eden wagty, giden wagtyň, gürleşen wagtyň ady, familiýasy näme üçin aýdylmaýar? Näme üçin aýdylmaýar? Anonim bir görnüşde işleýär, ýani jogapkar tapylmasyn. Adamlar o şu zat öz-özünden bolup duran ýa bir adamlaryň eli bilen däl, hatda birazrak aňyrragyna gidip bu Allah'dan gelen bir ýagdaý, durmuş diýen ýaly derejeye gelmeli. Ya da tiyatr, yani senem tomoşaçysy. Senem tomoşaçysy, teatrda da Sapar Hakimiň teatrda oyunçularyny bilýän-de. Bularyň kuşalam däl. Indi şu watan habarlaryndakylaryň hem ady gerek bize hökman suratda. Şu wagtlarynyň kam gerek, öňkileriniň kam gerek. Ine bu adamlaryň gaty uly bir jenaýat edýär. Bu edýän jenaýat sebäplen ýaşamana Türkmenistanyň içinde haky ýok. Türkmenistanyň içinde dem almana haky ýok şularyň. Ine watan habarlarynda nämeler bar? Bir sany ýene o kuklany Gurban Uly. Ine Gurban Uly şu oturan ýa-ni diktirden has samsyk aslında. Ine şonu beýik edip görkezmeli. Onu etdi, bunu etdi. Mektep açdy, günde bir sany zawod açýar, fabrik açýar. Ulanmana berýär, ulanýan sözleri. Näme bilen deňeşdirdim ine? Türkmenistandaky watan habarlaryny alyp barışı bilen Demirbazy Koreýadaky habarlaryny alyp barışyny bir deňeşdirip görüp, motiwi hemme zady meňzeş. Näçin meňzeş? Säh hojaýynlary bir. Hojaýynlary bir, döreýişi bir, maksady bir, maksadam kul bolmak. Şo ýurtlaryň kul bolmagy. Ne Halmurad aga size söz bereýin watan habarlarymyz boýunça. Sağ ol Kemen. Ýeme men onu watan diýip aýdamakdy, men watan satan programmasy diýip aýdýan. Hakykatdan hem o watan satyp oturan ene adamlar, eger adam diýip aýtmak bolýan bolsa, kezaplary ene bular görüýte şol Hramowyň, men pikir edýän Hramowyň ýazyp berýän ýa-da on gol asyryndaky adamlaryň ýazyp berýän şu günnelik gemesini okap oturlar. Olaň öňünde monitor durda, şu monitordan okuýarlar säginme. Başgaça bolma ýagdaý ýok. Şonu okanlary düşünip, şora Gurban Ulyň kärle kylýan dogry aýtdy. Döwleti şolar ýöredi, o siýasatyny şolar aýdy. Iki adam aýdy, o plan A diýdi, plan B diýdi. Emma ol adamny şu ekranyny hökümet ýygnagy diýär, beýleki diýär, ýa Gurban Uly ile ýa ogly ile bular näme diýän halka meslenak bilemesdim.
Ýöne bir zat öňsürdüm. Soňky döwü şu Watan Satan programmasyny seretseňiz, Gurban Ulyň ogly şo bir eşikdedir. Şo bir ekran, bir agzyny açyp ýumany görülýär, ýa şo kartinka elmedam goýulýar, ol şonu geçiren agym şo maslahaty. Beýlekliň hem näme diýýäni belli der. Diňe agyz dodoklar mümkinläpdir. Geçtim o ýygyny, geçen bolsa nirde geçdi, tagat näçede, aýsyn näme diýilen bolsa. Diňe şo diktir ikisany şol oglamdan gygurlap oty. Ýöne şo zastavkan ferediýän bol, şol bir eşikde şoň ogly. Rönsberg şo zatlary. Belki erti eşigin çalşar şu tankyd etdi. Ýöne mundan ozal 10 aý bolup barýar. Oň çykyşlaryna seredin. O näme kabinet ministrligiň nämesin açýat diýe şo bir söz boldy oturdy. Başa oň hereketi ýok. Şol bir zastavka. Sesine dar bolluk diýen hal burada. O wagt. Bizim sen bunu da çok koliyat bolur azapara. Onam bizim elimizden aldılar ýaly ýöne. O şonu näme üçin şey diýelim? Täp halky bağışlan insan hasabyna, adam hasabyna göre nakly. Näme diýsek şonu halk ýuwdar diýip edýär. Halkym hakykatdan ýuwdy botyr. Şol näme diýse, ulugyna gabar diýip gabartmasa da öçür şonu ýöne öz hakyky üçin, şoň aýdanyň öz hakyky üçin görüşmäge miltem edip bilen aklar. Ene aýdyp otyr şu masat habar gelip durda. Maňa da jaňa da baýdarlar bar. O mara diýe, ene diýe 3-nji gezek geldi diýýärdi. Gurban Ulyň ogly bir hepden için. Näme şuňa diýe o tap bol, näme ýumuş oglanymy? Han oň ýerindäki suw hojalyk ministri ýa beýlekisi ýa nämesi. Şol murgap derýasy ýa-da doň çödülüp kenardan ap obalar basyp berdi. Näme şuň barýar? Atasan bärde ol öz atdakylan şäherine suw alyp barýar, ol kenarda ýa Ukrainalar işletýär köpür urun. Bir däli hanydan bir nişan. Bular edip beren işi. Bu döwletde işleyen ýeke gorama ýok. Para sen kanalyň näme menden gowulýan. Şo ýyllar boýy 10 ýyllyklar bäri, şo edeter ýykylar bäri, şo kanal arasalanmady, gamyşa basy suw ýeme läbikden dogry, olar aşmasa da däl, suw çalyp 1 metr ýokarlansa aňyrsyna geçýärdi, ýa-da akaba. Şonuň üçin bulan şol Watan Satan programmasy aktual meselen birine hiç açan bolgan ýeri ýok. Bolmadan hatda howa bürosynyň berýän maglumatyn düýbünden ýalan. Olara aýdyp otyr, ene bizde diýe gejelerini diýe 10 gradus sowuk, gündüzlerine de diýe 7-11 gradus maýylly. Birden beýtip üýtgeme kontinental ýemede bolma ýagdaý ýok. Olanyň ýalanyny hana Moskwadan Putin çykaryp otyr. Özbekistanyň 45 derece ýetdi, Türkmenistanyň da -25. Ondan kimin anmalman? Şo Watan Satan habaryny berýän maglumatyna ýa-da Putiniň aýdanyny anmalym? Elbetde Putiniň anmal bar. Täp ol gadym satjak bol, hakyky sowgagda otyrdy. Ene şular ýaly, ol habar beriş teristleri bir günnäl, bir ýyllar, 30 ýyl bäri diňe ýalana ýurulan maglumatlar berip otyr. Şuň berýän maglumatyny 99 göterip tersine kabul edäýmel. Şo gowy diýen bolsa erbet diýip hasap et. Şu bir ýerine goýan bolsa şu tersinedir. Hiç tat ýok o taýt. Şunça da kurduk ýa fabrik kurduk ýa ýer özleşdirdik. Aýaky pomidor ekdi, hyýar ekdi. Hani halkyň agzyna ýetýän zat bar şo taýdy. Ýok. Onuň diýe biz ekspertde çykarjak artykmasyn ýa ýok halkyň agzyna ýetmeýän zat diýmek bolar lükgölügine ekspert. Ekspert nire? Orsiýady. Belarusa, İran'a yok İran'ı değil, o vana kömek örnedi. Öz halkına hiç tat yok. Yani Watan Satan programması var arada aydılacak bolsa, yani kıyskaça şuna değinliydim. Yani kän o tayda tankid etmel mesele var. Halmurad ağa tankid edip görmeli bunu yöne deme. Ben bunu näme üçin edilýändigini düýüp demetini aýdyp bereýin. Yani halk matlaga tiýalak. Ene şolong şo kıyıd oğlun tapawdy ýok. O mediýasyna seredin, başka programmalarym bar bolsa. Ene yani durna tarelkadan suw berilen ýalakdyr. Yani ulanýan sözleri 59-60 sözdür. Pikir düýbünden ýokdur. Ýat tuturyp aýdylýandyr. Maňa mazmuny düýbünden deme däldir.
halkam 24 saat şonu dinleyenler, şol realak demeni. Bu diyeke bulun yalan sözlerini hiç. Baş üstünde söylediğinler yalan. Yani şu tayda ya başka medyada yok. Yine dinledi bir medya. Şu Türkmen cemiyetine siz hiç vakit fikir etmeli değil. Siz hiç vakit fikir etmeli değil diyen ustanovkan veriyor. Yani 20. kadar diplomat vardır. Yani sonralık halkın nemesine o beyniye sen teretmeden neme diye de. Ve şu taydan hiç vakit yani yani kuş oynanayarak bir fikirli nemeli bir fikir ettirecek bir neme çıkan değildir. Onu yürüte diyendir. Ne bunun delili sizin ehli edip bilecek delilingizden yani şu oğurluğun, cümrülüğün, düşmanın, teröristlerin Hatta Kurban olayının ham. özünün müngesse delili kendir. Sen giden netli yani köydür yani. Yine şu at Türkmen hiç fikir edip bilen yok. Ben şu gen oraya nireden bu kaynağı nire, çeşmesi nire. Bu bir boyun vakıp yıldızlar bilen yolunu tapıp demet böyle millet bir 30 yılın içinde bu dereceye yetmeli hele. Yani yetiriptirler. Ne şu beriyen nimeti yani bu yaş katı yervet tarttı. Ne bulun ediyen da bulur bunu düşünün o. Yani bunu kurnayan Hristiyanlar var. Olur biliyor. Ne bizim bu bedbahtçılık üstüne bedbahtçılık yani tiyatroda oturan yalan daşında demektir. Bu sonunu neticesine cevap veren adam yok. Atlarının çıkmayanım sonunu. Şu da atları kimden doğuracak ne? Elbette yankı kıyıcağı oğlancık bu da atlan rüştüyor değil. Olur emir kulluyor. O men ayrılmal yani şuna et diyerler şuna ediyen. On etmese o tayda takla atlarım yok. Yönü biri şuları ne şunun alak demeyen çerçevesini demesin bir yere. Ana şu da atlardır. O bunu beyle yönü yalan söyleyenler dik geç vermelilerdir. Devlet yanlış kurulunu o yankı halk maslahat değildi ya. Şu da atlar yanlış olunu yankı televizör yalak önümçülük yalak veya ilim bilim oku demeleri yalak hem mecesi yankı meclisin kalitesinden, hilinden, strukturasından üytkoşuk bolmalıdır. Sebebi o sizin en yukarı organınız adı üstündedir. Halk maslahatı. Sonunun uluyu yukarıda hiç sat yok. Kuday var ya. Sol şunlarla cehaletin içinde bolon son on aşağı koyu düzgün ya da akıllı hiç sat bolmadı mümkün değildir. Yadınızdan çıkarın şunu. Bu aksiyomadır bu da. Başkaça bol bilmeyen. Sebebi hem merak sonunun çoklanır gidiyor. Gün yaşantın karanlık düşer. Onu alıp hemen. Esasında hemen günümüz halk maslahat. Size şöhret açmalı. O topur sahilin uyuşan yeri. O şu sahillerde ne ehlek nemeden oldu ne sor. Onun şula adamlar ne 50 adam öldü de Türkiye'de. Birden öldü. Ölünü 4-5 bin yetiptir de ya. O şolun ölünü var arada şolun bir nemesinden kıyımlanacak rahat var mı? Yani şu halk maslahat. Bileyenler, bileyenler. O da akla ne emediğini düşüneyenim derler. Ya da ne şu internet o dünyanın en bir gerekli dağıtta çok gerektiğini, gerek geldiğini çok hayvanlar düşünendir diye. Yok. Çünkü şunu söylemediyenlerdir hiç yok. O 30 yılın içinde ne yapıp internet yok deyip demedilerin yerini gördün mü çok? Mecliste ya da halk maslahatında. O ilki nemetmeli de adamlar şolara. Halkın adından diksem milli meclis, halk meclis. Halk vakili.
Olarum şular yalak cahil. Bu cahilleri biri yığınak koyar o tayp ulan ödü işeni o var. Ana büyük nemesi şol. Başlı nemem gibi bölüm ödenmen yani temağıdı. Yok Sapara böyle size söz Sapara. verecektim Barbur. Men Awa men- hada başan üstüne biraz şol yeme aýdýan da şol adamlar jahil diýen Sapara ol dogrudur bol ýön. O sözüm entek bärden aýdýan men pikirimçe. Olan hemmesi dönük we haýwanlar we halkyn satyp oturar. O jahil ise olara orada nakan ýaly bar. Ýöne şol adyny dogry tutmaly dönükler. Konstitusiýany agdaryp oturýar. Ullanılmasın şol Türkmenistanyň esasy baş ýa düýp kanuny. Olar şoň üstünde tan soýnap aýaklaryny süpürýärler. Ondan olar dönükdärle kim? Men şey diýip aýdýan şol, men diňe şol jagdy ýany goşup boldy. Yok şol adamlar şu taýda otursa konstitusiýa diýilen adam hiç geregi yok. Şol da. Geregi yok. Geregem yok. Ulanın yoktur. Şoň üçin Yok halk maslahat diýip bir maslahat bolup bilme mümkinçiligi yok. Böyle bir adam. Misal üçün. tiyatr. Ama o Senaryo tiyatrın tiyatrdıklarını ödülerin bilýärler. Oynan uýan. Hava indi bu vatan havarlar ine Rus imperiýasynyň öz koloniýasyny nädip saklanmaly, nädip şolary bir başka bir dünýä ýasap bermeli. Illeşlerimiz ýazypdyr, göremzok kanallar diýip ýazypdyrdy. Ine men şo taýa bir kritik etjek bolýan. Täzir edýänler. Gowşuga täzir etdi, o da daňa täzir edýär. O Sapara ine ölen adamy gömýärler, şoň yerin aşağında görüp duran o, ýöne bilýän. Şu taýda ölen adam bar gömülen. O medil şeyler. O men seredemok, o taýa gidemok, göremok, görnenok yerin aşağında. Yerin astyna ýerdi diýip bolan o. O şu taýda bar ve ölendigi hakykat. Ya bula medil şeyler. Sen o vatan havarlaryny görmeýän bolsaň, o gidip dur bar hakykat. Sen şoňa täsir ýanky öňüne almayan olsan ya da çıkıp o aýtmayan olsan şeýle vatan havarlar diýip bir bolmajak zat bar. Bu nereden gelýär? Näme üçin? Bu asly nereden? O maksady näme? Näme üçin beýle yalan zatlar berýär ekrana çıkıp uly? O buna bir entek pulam çıkıp dur diýip soramasaňyz, sizin dinlemäligiňiz bilen o dinlänigizin ikisi bir meňzeşdir. Edil dinleýän ýaly kabul edbermelidir bunu. Şo taýna o kritika etren ýaly siz özüňizi nemetmäň, ağlamaň. Dinläm jok ýa-da adamlar dinlemeýär barbyr diýip şu dinlemeýän bolsaňyz dinländen beter iň azyndan dinleseňiz o gaharyňyz geler, ýene bir zat olar bir garşylyk berersiňiz iň soňunda. O eýle däl ýöne bunuň ine asly gelişi vatan havarlarynyň Türkmenistanyň halkyny raýat etmekdir. O vatan havarlarynyň formaty mekteplerde de alınıp barylýar, iş yerlerinde de alınıp barylýar. O ýanky iş dünýäsinde de alınıp barylýar. Bu zat hemme ýerde de şo bir zatdyr ýöne esasy nemesi vatan havarlardyr. Ýani vatan havarlar Türkmenistandaky mediýany bilimi nähildigini görkezýän ýerdir. Indi bizim gelmeli ýerimiz ine halk maslahatyndakylar bardyr. Ine vatan havarlaryndakylar bar. Migrasiýada bar, häzir migrasiýany gurulmak ederiz. Migrasiýa bilen bilelikde bir näçe guramanyň nemesine gurulmak ederiz. Indi şularyň hemmesi täze Türkmenistanda o tribunal gurulmaly hökman suratda biz şonuň üstünde işläp dururuz. Halkara derejesine, halkara täsirini, halkara dünýäden ýa şol näme tribunala gatnaşyp bilme şertlerini hemme zatlarynyň ýanky emele getirmek üçin iş alyp barýas. Indi bulam şu häzir şuňky edýän çykyşymyz o şonuň bir öň taýýarlygy ýa-da öň bil ýanky nemesidir. Şunu ýaly iş alınıp barylýar, habaryňyz bolsun diýen ýaly. Ine şul adamlaryň köpüsi o atuw jezasyny alyp biler. Tribunalyň ýa şekil aljagyna bagly. Şularyň köpüsi atuw jezasyna duçar ediler.
tribunalda alınsa eger şonuň ýaly karar we şoňa da gidip bilýär sebäbi Türkmenistandaky ýaly ýagdaýlar daky suutlaryň köpüsi o tribunal gurnalýar. O taýda da o ölüm cezasy bardyr. Iň agyr ceza ölüm cezasy. Ondan bärkiler bardyr. Ömürlük hapis cezasy var. Ömürlük diýil ýani. Ýyl kesýärlerdi 2000-3000 ýyl. Şeýleräk bolýar. Ömürlük diýip hasap edibermeli. O indi iň bir kanun bir gurama gelel. Eger sözüňiz ýok bolsa goşmak isleýän. Ben üstüne koşarak sen yani doğru belläp geçtin de ýa-da ýyleşimi ýazdy diýende men şonu açamagym, diňlämegim. Ine şol in esasy türkmeniň başdan sowmalygy. Niýe döwrüne başlandy? Ola gece güni şo takırdap dur, halkam düşünýär şonuň ýalyn sözleýändi. Ýa şoň dogry däl. Telewizyon öçürýär adamlar, ondan ýanky antena satyn alyp Zaylan üstün görsen şo niýazyň duruşuny petir bedelenýär. Her kwartiraň bir antenasy bar. O türkü görür, orsy görür, hyrsy görür. Ýani şo Türkmenistanyň habarlaryny ýa siýasatyny göresleri gelen hakda. Sebäpde men ne prezidentine men saýlamak, men saýlawa gatnaşamak diýdi. Ben öýdüm. Men ne deputatlaryny tanamak, men olar saýlamak diýdi. Indi halk maslahatyny gezekli, bulara men halk saýlamak diýdi. Men baramak, men hiç kim soran hak ýa-da ýa ilat ýazyny geçirdiler. Munda da halk ýok. Ondan şu özüniň gerekmejegini duýup, halk şoňa razy boldy. Haýyl boldy, şo gul bolup ýaşamagy. Bulan bir debili var adamlar, inançlan bolsa kabul etmeli. Dinç gulogum, dik başım. Näme bolsa şo bolsun, hökümet, döwlet, millet, öz başım sağ bolsa bolýar, çağıjyklary seretsem bolýar, ýa ýurtdan başym alyp çykyp gider, ýa-da şol döwür niýatyň döwründe şol teriyek belasyndan ýa geraýyndan maşgalasynyň agdyny aratsa saklamak üçin dağı düzü göçüp gidip şo taýda oraça gurup ýaşar. Men onlarça maşgalany bilýär. Onlarça. Şo guýulan dereleň içinde gawemete gumda şol şulatlar çağılymyz görmesin dip. Ýöne öz hakkı hukuky hiç kim göreşesi gelmedi. Ine bizim betbaşçılığımız şo taýda ýatyr. Şonu aýdaýyn. Sag Nawa. Indi ýanky Türkmenistanyň iň bir kanun guramasyna gelel. Hemmesen bir kanun ýöne içlerinde o has o derejedäki bir kanuny bar. Ola migrasiýa. Migrasiýa diýilen gulluk göç bilen baglanşykylda. Has demeräge edip aýtsak ine bir agyl pikredim o çopana migrasiýanyň işgäri ýa-da şu migrasiýa gullugy diýip aýdaly. Şol ýanky aglar näçe sany goýun giyirdi akşam hasabyny tutar. O çıkan wagty täze doglanlar ýene nämeler olar goşulansa ýene hasabyny tutar. İçinden kimiň çykmaly, kimiň çykmaly däldigini hem o demesini kararyny berýän şoldur umuman. O bir migrasiýa şeýlerek bolýar. Indi migrasiýa näme üçin o bar diýip sorarsyňyz näme? Köp ýurt, hemme ýurtda da migrasiýa gullugy bar. Migrasiýa gullugy şol ýurdun öz konstitusiýasynyň daşyndaky adamlar bolýandyr. Konstitusiýasynyň içinde, Türkmenistanyň içinde dolanlar ýa-da ýene-de şeýle şertler bilen o Türkmenistanyň ýurtdaşy bolanlar o aýratyn hasap edilýär, bolmaýanlarym o aýratyn görülýär. Indi olara kim seretmeli girip çykanyny ýa-da Türkmenistanda wagtlaýynça ýaşamagynyň ýanky näme diýilýär ama o izni izarlajak, hasabyny tutjak guramadyr migrasiýa. Gaçyp girdimi ýa-da girip wagtynda çykmadymy? Türkiýede göç işler edarasy bardyr. Ýene şo migrasiýadyr. Sizi kowalap tutup ýörendir. Ýöne Türk watandaşlaryny tutýan däldir. Ýa-da Türk watandaşlaryny sen ýurduň daşyna çykmarsyň hem diýýän däldir. Ha, gelmersiň hem diýýän däldir. Onuň ýaly gurama ýok. Bir ýurdun öz watandaşy üçin migrasiýa diýilen gulluk edara bolup bilmeýär.
Endi bu näme üçin bar diýip sorarsynız Türkmenistan içinde. Ine siz pikir edin, bir imperiýanyň koloniýasy bolsaňyz, o imperiýanyň koloniýasy, koloniýanyň içindäki insan resursyny, ýani insan sanyny o ýa-ni statistik näme hökmünde izni ýazarlamak isler, hasaby tutmak isler. Ine şol näme? Türkmenistanyň içinde mysal üçin aýdaly ykdysady krizis boljak. Mysal üçin dollar 2015-nji ýylda satylmasyny goýdy. Türkmenistanyň ykdysadyety kiçeldi. Soň şol döwürlerem ýurdun daşyna çykmagyna has köp ruhsat berdiler. Migrasiýa, ýani ruhsat berdi, migrasiýa aslında bolmaly zat. Soň 2019-njy ýylda ýene-de gysyp başladylar. Ýadyňyza düşýän bolsa, käbir adamlar 2000-3000 dollar berip çykdym ýurtdan diýip gürrüň berýändir. Belki içinizde hazır şu an görüp duranlar hem bardır. Pul verip çıkanlar. Yine şol indi diye Türkmenistan'ın ykdysadyety kiçelen ýagdaýyna göre içindäki insan yani ilat sanam şoňa göre dogrulandy. Indi çıkarmaly däl diye. Soň çıkarmaýarlar. Soň indi alany oklar. Mysal üçin. Altyda hasap bozulýar. O alsan ýa-ni kiçelen ykdysadyetiň hasaby bozulýar. Sen ykdysadyetiň şu an Türkmenistan içi 2019-njy ýyldan hasam kiçeldi-de. Edip bilse hasam köp çıkarmaly. Şu an bunu söýleýän bolsaňyz ýurdun içine girýänlerden ýene çykýanlar köpdür. Şu an ýurdun içine girýänlerden çykýanlar ýene-de köp. Bu näde diýerler? O ykdysadyet kiçelendigi üçin ýene-de migrasiýa edýärler. Şolar şunça adam ýurdun daşyna çykmaly ýa bolmasa o suw ýetenok, et ýetenok, un ýetenok, ýene bir zatlar ýetmejek diýe. Ine bir goýun sürüsine ýa-ni gözegçilik edýän ýalyk bir derejede iş alyp barýar, migrasiýa şoň üçin bar. Bulan göneden göne Rus imperiýasynyň bähbitleri üçin hyzmat edýär we şoňa hyzmat etmek üçin döredilen bir zat. Sapara haçan döredil şol 2000-nji ýyllardamy? Ben diýme 94-nji ýylda çykyp gaýtdym. Ben çykyp gaýdamda migrasiýa odur-budur buralak kärhana ýokdy bedara. Bolsa badyr onu biz bilemjok, bir degişirler. Sen aýdyşyň alak bol. Ýöne buň nemetini biz duýup başlan dememiz 2002-nji ýyldan ýani 25-nji noýabrdan soň o gara spite edip başladylar. Ya plan adamlar çykmaly, spite. Onun 5000 adamyň spite şular çykmaly. Ine şondan başlady. Bu da näme kemine feodalym soň aýdaýyn bolmasa soň aýdyp bilerdim. Bolýar, siz dowam ediň Sapara. Konstitusiýa hiç bir ýerinde insanyň siýahat özgürlüğini çäklendirmek diýilen zat ýokdur. Gaýtam tersinedir. Siýahat erkinligini konstitusiýa üçin yetmelidir. O kimin siýahat ýa ýurt daşyna çykmasyny çäklendirip nemesi var. Ne sen üstünde süýd edilýän bolsaň, o süýdüň karary bilen o da o ýa ýurt daşyna çykmak nemesi karar çykyp biler. Ne o da 5-10 min 100 adamdyr. Ýöne bulan edýän zady o göwnde ýarandy, yaramandy o spitak. Bunun içinde 15 bin var mı, 100 bin var mı? Bunu bilýän adam yok. Bu gaýkylygyny biz kän etdik. Bu antikonstitusyon deme. Bizim konstitusiýaň 100% garşysynda, yani işläp duran konstitusiýaň garşysynda. Sebäbi hiç kimi siýahat etmeden mahrum etmek hiç kime o hukuk berilmedi. Bu ýeke ýani daşyna çykmagy. Türkmenistanyň içinde de ol obulsa çäklendirildi de. O da bu jenaýetin ullakany. Indi bu ýeke adamlaryň siýahat nemeden owa. Bu ilk bilek önümçülük urýar. Önümçülük diýilen zat adat tereket etmeden gelýän.
Gidecek yerine gitmen, o gelecek yok gelmen, bu kommunikasyon olmalı. Şu olman önümçülük yaşap bilen o. O önümçülük çok ya. O halk garipleşiyor. O iş yerleri yapılıyor. İşliği bile geliyor. Ne bulun edip göründükleri şu. Bu iktidadi ziyanının ne hilek bolacağını bular düşünüp bilecek kapasitedeki adamlarım dev olmalı. Bu da edil yankı halk maslahatına oturan takkarlı o bizim hayvanlarımız diyalak. Bunlara alıcı hayvan. Bunlar sotaydan pul alıyorlar. Pul versen çıkarıyorlar. Sen adam öldürenin olsan pul versen 10 mun 15 mun taşına çıkarıyorlar. Ne men maskalam hiçbir yani men familyam götüren adamdan taşına çıkmadı kadagandı da. O. Pul verip çıkardık. Yani ben aydayım. Onu dünyanın pulunu verip çıkardık. Ben meteğim demeden o. Men verem yok. Onun sonra çıkacağı adamlar çıktılar. Bir tane çıktı. O adam 20 tapar alıp o tayda giden bir neme bir yani bir yani karakçı alak neme de ben sonun bu işin nemedin kat kovulayan ne ödem durşuna cinayet yine birini asmalı yakmalı olsa yine şöyle darada adı geçen adam olsa şunun hem mecetini uyuşturup yakaymalı şunu hak ediyorlar bu yine yani Türkiye'de bir kumu adam öldü diyese şolong emmetinde şolong eli var. O idine dolant bilmeyen şu tayda kedellap görünlüğüm emmetinde şolong eli var. Aklı şu kötün şolong hem mecetinde şolong eli var. Şu adamlar yani migrasyon değil endime. Ödem pul işleyerler şu tayda. Ödem ummasız pul. Ödem konstitüsyon hiç yerini okak görün. Şuları yalak iş etmeliyle kanunum yok. Konstitüsyon 100% karşısında. O bu prokuror nerede? Bu meclisi nerede? Yani kayıtlayın. Bu halk maslahatı nerede? Bu prezidenti nerede? Prokuror nerede? KGB'si nerede bu? O bu ilmi adamları var, bilimli adamları var. Onun demetne ne oldu? Anında huşunu. Bu topor ulu iş adamları var. Çoları da petkele. O. Ehli önümçülüğü delili var. Onun giden bu doktor var. Olur ne müstetini çıkarır. Ne bu yine de şu neme geliyse halk maslahatı şu kompetensiyede bolsa bu liyakat değil ya da liyakat yok yerine devlet bolup bilenlerdir o yankı devleti yani yervede adamlar ediyenler bilgisi adamları mı diyenlerdir devleti in ulu yani bilip sesini çıkarmayan adamlar ediyen solordan gelen diyen o tarafa mı bu mesela? Baba. Suratları görüp bilip sesini çıkarmayan adamlar o İngülü bu ne çolong üstündedir yani. İşaret etmediğim burada. Bunu yani Türkmen'in aklı yöre düşü bu da atlara düşünüp bilen ok. Elbette onu inandırıcı da yönü. Yani netice ortadadır. Elinizdedir şu vat. Onu görüyorsunuz, yaşapıyorsunuz da. Onu senin bilmeyenin bile geçiveren ok da. O terim kellenden tip alan ok. Onu yani iş adamlarım o kaçıp gittiler. Yani onun bunun taşını. Baba şu O şimdi yaşar taşınlardan. yalakta bu yurtta yaşar yalak derler. Baba şu migrasiyadan kaçan yine yani Ahmet Nuhro çelle kaçıp gelipdir da safara. Ana. Baba yine Ahmet Olmadı şolong Nuhur üstünde kuş uçan yoktu da. baba şu halka yani zalim zulüm edenlerin biri yine şolam kaçıp baydıptır yine öz baba Kur'an dünyasından
Şolar bilelikde Dünýäň pul gurýarlar. berip kaç. Şolaryň gowy öz guran dünýälerinden gaçyp gaýdýan. Özüň öýü gurup o aşağında, öýüň aşağında ýanky galyp ölmek ýaly bir zat da. Şu guran öýüniň gowy däldigini bilýär. Gaçyp gaýdan ine şu ýanky 125 000 adam diýdik-ä Türkiýede resmi taýdan. Alanlar ine şu Siriýalylaryň sanynyň köp sapara. Siriýalylaryň 115 000, 114 000 şeýlere bir zatdy. Türkmenistanyň 125 000. O da bir 3-4 ýyl näme mundan öňkü näme statistik. Bular ine kimler sapara? Bular iş adamları, iş dünýäsiniň adamlary. İçinde doktorlar, ýanky hüner elinden hüner gelýän diplomly ýokary bilimli adamlar. Şu iki sınıp pullular we akıllılar daşına çıkıp gaýtdylar. Çıkmadı ýalak kemine bular ýalak ýerde ýaşap bolmaýar ýanky tütünü aýdyp berdi. Halk maslahaty diýiler guruluş. Şol ýalak ýagdaýda bolsa, ýa şu guruluş ba bolsa, şo da ýeterlikdir. O ýurtda ýaşap bolýan nädir, işemedip bolýan nädir? Mümkin nädir? Akyl çala gymylan adam taşlar gaçar gider. O kime pul bermelen bolsa, o migrasiýada şoň üçin ödülen bolmaly. O sözü Halmurada bereýin. Ha, sağ ol. Yani tam o arada ılık bir gururun başladığını ben emisini yetireyim. Şu Türkmenistan'ın tam orijinası tapara 95-nji ýyla guruldy. 94'de de yoktu şol sebep arkayn yani otlu gelip gidýärdi. Türkmenistanyň Aşgabat, Moskwa poýdy pasajerski. Hepde de 2-3 otlu gelýär. Soňra 95'de şol ýatyrdy diýär. Adamlar gidip sevda etmesen ya eklenmesen diýen. Tamoýanyň başlygy, bol ilkinji başlygy sen bol ýygdy gowy tanýan. SSR ýakynlarına Habib Durduýew. Türkmenistanyň Lerin Komsomolunyň birinji sekretary Habibullah Durduýew. Soňra 92-nji ýylda şol Komsomoly Mahtumoly adyna ýaşa uramasyna gurdular. Ondan 2 ýyl geçenden soň 95'de 94'ün aýagyna 95-nji ýylda ýene tamoýanyň gurulmaly. Şoňa da şol Habibullah tä tutulýança ýol başçylyk etdi. 95-nji ýylda 2002-nji ýyla çeli. Onam şol ýelgini alyp gitdiler şol 20-nji ýaýçylar. Gapdaly bilen ona menne 54 ýaşynda türmeden cesedini berdiler. Ol tecelli şular ýaly ýumşak. Güler yüzlü ýigitdi men tanýan. Ol bir ýumşak boldy. Onda özüne inisiatiwa ýok, özüne korklar näme diýse şonu edipdiren o. Ine tamoýan tanýan ben o Komsomolunyň tanýan. O ministersiýede işleýär, çağalygyny tanýan. Yok men onu senden ama tanýan çağalygyny aýtmaýyn bolýan şol deputatlyk meselesine gurur. Bolýar. Indi Amerika bir tamoýany nähil bolmalyň soragy ýa kendini ortağa çykardy da. Ine biz şu taýda sapara ýemende Şweçede ýaşapýarsa. Migrasiýa tamoýany bilen migrasiýany garşdyrma Halmurat. O iki aýry nemedir? Yo indi migrasiýa da aýry ýön men tamoýany barada aýtjak bolýar. Şu tamoýanyň geçmek üçin şol bilet alýar da samolyota. Şol yeterlik şo taýda adyň familiýaň degişliginiň haýsy döwleti ýazylydyr. Meselem kim Şweçiýan grazdanyny bolsak, şol 28 san döwleti arkaň girip çykyp gelip bilýär. Hiç şeýle ýokdur. Diňe olar şu içine girenler belli yük maşynlaryny beýlekler barlap bilýärler da ýurdun içine ýanky ýara getirilmesin ýa narkotika jetim. Galar boşda nire gide. Migrasiýa näme bilen meşhur bolýar Şweçiýede. Ine ikimizden sen näçe döwletiň grazdanyny bol, olaň senden işi ýok. Onu sen özüň saýlap bolýar. Sana azar berýän adam ýok, sen ýurtda oturmaly, ýa çykmaly, ýa plardat etmeli diýip. O şahsiýete bagly. Ana düýün şu çykyşyny kardeşimiz ýeme Umyda okak geçdi da şol Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky deklarasiýasy. Şo taýda da ýazypdyr. İslenlik adam erkindir diýär. Ýurtun içinde ýaşamaga da çykmaga da siýahat etmäge. Onuň bu midemi
Sesin kesildi. Halmurat sesin kesildi. Ine ara kesilýär we zatlaryny sesim kesilýär. Ine men şonu aýtjak boldum. Migrasiýa meselesini ol ýürüýte gurnalan. Ol bir filtr. Dogry aýtdy ýa-ni kemine başlanyny. Şol ýurdun içindäki adamlaryň sanyny kesgitleýär. Köprek çyksa diýmek iş ýeri azalacak we taýda onu bir bilen doldurmaly. Eger azrak çyksa da diýmek olara alada bolýar-da nädip olar iýmitlendirmeli. Ýöne şu günkü alınıp barylýan näýanky gyrgynçylykly siýasatda ýurdun içinde de halkymyz gyrlyp ýatyr, ýurdun daşynda da. Ýöne şu ýurdun içindäki gyrylýan halkyň öwedinde olmak üçin men anyk bilýän faktlar Balkan welaýatyny Orstiýetden bilermenleri, nebitçileri, gazçylary getirýär desem, ol öňkü çıkaryan adamlara ölüp gitti ýaşlarym okadan okanlaryny da iş ýerlerine beren injenerim bolsaň sen şu taýda gary işçi bolup işleme. O jewzady bir aç ýalaňaç ýagdaýda hemme kişiň saglygy ýeten. Şoň üçin şu tak getirip hem öýler agalyk etýär, nebide gady işläp, Krasnovodskiň ýanky nebit täzeden işleyen zavodun üstüne Orstiýetde çykaryp otyr. Ondan magrik nirä diýär Allah'ım bilsin. Diýjek bolýan zatym we bular migrasiýa gullugy hakykatdan şol halkyň ilatyny örgülrop etmek üçin işläp berende. Men pikir edýän şu ýanky geçiren ilat ýazywym şu zatlardan gelip çykýardy. Näçe adam bar, näçesi öllü, näçesi galy, näçesi boşçay bar, olar kim bilen doldurmaly. Şu Orstiýetden ýa-ki Ukraina bilen uruşan ýaraly bolup gelenleri ýaşatmak üçin, ýa başga adamlar polisler getirmek üçin. Onu entäp anyklap bilemdi atmaly, elbetde ýöne onun maksatlary gowdar, onu biz özümizden bilip otyr. Şular ýaly ýagdaýda migrasiýa gullugy kime hyzmat edýär? Kemine gaty dogry aýdyp geçdi. Rus imperializmi. Orstiýetde Putin, Kreml. Boldy nokot başga adam bähbidi ýok. Bar bolsa aýdyň ýurtdaşlar bilen eştikal edýär. Ýazyn şu taýda ýa-soňra kommentde. Ana şu zatlar ýa-ol Orstiýet başga gowy maksatlar gözeňine tutýar. Ýurdumyz güllä besmeli. Ýani halkymyzyň alada edilýär diýip. Ýeke ýerde Orstiýetde resmi ýa-da bular metbugatyna ýeke habar çykdymy? Soňky näçeýle bu kabit ýok diýdi. Şonuň barlygy bardy, dilýardylarmy? Ýok. Gaýtam eksperiment geçirendirler ortarga. Şu öýlerini çykaran ýa-da Ýewrosoýuzda sertifikady bolmadyk, ýa-ni sanjymlaryny türkmene urup urandan soň 2 günden näçe adam ölýär diýip ýazylmady. Ana biz ene şol laboratoryny ýa-ni näme ol krisa bolandy. Sıçanmaly ýa-alaka. Şeýdi pullanyp oturýar. Ha. Ine orsun bize garaýşy, ýa ýalan bolsa da aýdyn. Şu Türkmenistany orsun şol ýa-ni Sputnik we Sputnik Light diýen şol sanjymlaryny başy sanjymurlymy? Koronavirus döwründe ýok. Ýöne näçe adam tümmek boldy. Onu maýdan atdy. Aýtam üstün tekizlýäli. Buldozer bilen mazar görünmesin kosmosda. Ine orsun eden bähbidi. Ýa-ni Türkiýede milletin 60 götürmüşdi. Ýeke gezek şu barada dilýardylar Orstiýetden metbugatyny. Eger ýok. Diýmek şol ýanky migrasiýasam, tamojnasam hemmejige diňe orsa hyzmat etdi. Ýoksa şu tamojnyň geçmelärle ýeke bir kanun ýok. Niýe gidip barýar? Näçe tamojny aklar aýdana? Her gün uğradylýar. Yüzlap müňlap wagon çykarylýar deňiň üstü bilen demir ýoluň üstü bilen. Näçe şon bir dilýar aýdaýyna? Yetmediler. Sebäp olar hemmejige sistema hyzmat edýär. Ene şonu aýtjak bol. Yeme Halmurat şu insan resursum bu da baýlyk da. Elbette. Oňam ýa-ni yetiştirilen eýem okuly bilimli bir kompetensiyeti bar nemeleri teç ortada iyi vermek üçin ýa-ni ýalak slur bolar gerek de. O Orstiýet özüniň yetiştiren ýa-ni Sowet döwründe yetiştiren adamlarynyň 80-90%-ni özüne geregini özü aldy. O da şu yankı migrasiýa nemen üstü bilen gidýär da. O beýlekler görün o. Şolara gerek boldy. Gidýändir. O ýol tapýandylar. O ýöne yankı kanunyň daş gyryp döredilen bir edara şol. Yankı bu ne zakona diýilýär da. O Çabaka Wagner diýerler ha. Yankı.
şahsy wayandy nemedi. O yani döwletiň daşynaky bir neme. Yani Türkmenistanyň migrasiýa slujbada nemesem gurulugum edir şonalak bir guruluk. Na kanuny tereden de şu wagtky Türkmenistanda işleyen kanun, şunuň kanunyň daşynaky bir guruluşdygyny neme diýär. Böyle ummaty delil wada. Önümçülüğe de yani intelektual nemede derecede täsir edişi şeyle bir diýany var. Onu Hudaý saklasın. Şu diýanyň yani ölçer ýalagam derler. Şunuň getiren diýan. Ýa-ki ol adamyň kötünýäni hiç. O da hiç derler ýöne. Ol yani o gelýän delilin içinde bir bölüjü. O da agyr bölek bolýan ýöne bir bölüjü. Yani şu migrat, şu slujban, şular ýaly funksiýany ýerine ýetirmedi. O hem awraýdan hem düşürýär. Yani bir gowy tarapy ýok da şu. Gerek yeri ýok. Yani şular ýaly demesi var. Bu günäti ummatydyr. Bular ýöne giýirligine ýakanda da yani ýüregiň togajak manasy ýok. Yani şolar ýaly deme. Näme diýen bu at tapar ýalagym derler. O dünýä hiç bir ýerinde bular ýaly deme ýok. Mawa sapara indi gyzykly tarapy var. Biz indi bu gurrun etdik. Bilmedim siz dinledinizmi? Ine men soňky nemelerde gatykän gawat gelýände. Öňkü postsovet ýurtlarynyň hemmesem şu bizim gozgaýan meselemiz gozgaýar. Ýa-ni Rus imperializmi dowam edýär. Özem gaty agyr bir ýagdaýda, ýani gaty bir zulüm edici ýagdaýda dowam edýär. Diýip hemmesem o dile getirýär bu içinde Azerbaýjanam bar. Ýa-da ýa-ni Orseýdyň öz içindäki nemeleri var, federallar var. İnguşlar var, Çeçenler var, Tatarlar var. Gatykän ýa-ni milletler gozgap durdy bu meseleni. Indi nämişin aýtdym men bu ýa-ni tribunal meselesine getirjek bolýandy. Indi şu Rus imperiýasynyň töwerini o öňkü postsovetlarynyň hemmesiniň gatnaşmagynda özem bir-birine şahyat bolýar. Biz hem ekil taýýarlap beýleklere iý bereriz we gerekli maglumatlary üçin ederiz. Olaram bize üçin eder. O şeýlelikde bir ýa-ni tor şeklinde alınıp barıljak ýa-ni tribunal meselesi. Diňe Türkmenistanda däl wagt tarapyndan ýa-ni aýratyn bolup biler ýa-ni mysal üçin biziňki 1 ýyl öň geçse başga bir ýa-ni aýdaly özbekistan 1 ýyl soň geçip biler. Ýöne biz gerekli maglumatlary berip bilýäs. O arhivleriň içine sebäbi Özbekistanda edilen käbir jenaýatlaryň uçu Türkmenistanda çykmagy gatakma. Türkmenistanda edilen ýa-ni imperiýanyň jenaýatlarynyň bir uçu Özbekistanda çykmagy mümkin. Edil şeýlelik bilen 15 respublika hemmesinde ýaýrap bilýär. Ve bu iş şeýle alınıp barıljak, ýani gaçyş ýok bunun içinden. Biz häzir öz içimizdäkilerin gurrun edýäsde. Bunun daşky oýunçularam bar. Daşky oýunçularynyň içinde ýa-ni Özbekistanyň içinden bolupdylar, Täjikistanyň içinden bolupdylar, Ukrainanyň içinden hatda ine Dmitrov Firtash, Ukraina watandaşy özem Ukrain ýöne Türkmenistanyň gazyny muhtalyp ýa-ni öz alany ýokda Gazpromyň işini edip berýän biri. Ýani Türkmenistanyň içinden gazyň çykmagyny üçin edýär. Şoň şert öredýän biri. Edil şeýle beýleki ýurtlardan hem çykyp bilýär. Türkmenistanyň içinde boluşy ýaly daşynda da bar bu jenaýatyň içinde. Ine näme geljek bolýan? Ine Matvienko bar da ýa-ni Türkmenistanyň içine barwam aýtdy. Ine hamurada düşünüp berer kimdi Matvienko'ny. Ine Возрождение diýip Türkmenistanyň içinde bir firma bardyr. Şo firma Matvienko'nyň firmasy bolup çykdy ýa-ni gönü öz adynda däl. Garyndaşynyň adyna Leningradda ýa-ni Peterburg bolýar häzirki ady. Sankt Peterburgda bolmaly.
Şo taýda garyndaşynyň adyny işlediýär. Öz oglam gelip şu Aşgabatda Wazirhalideýanyň başynda dur. Ogul alyp barýar şol işi diýip aýtdylar. Indi o bularam gaty uly bir jenaýatlar edýärdi. Her türlü, ýani imperiýa nädip sömürýär diýip soraýaňyzda. Imperiýanyň ine vatan habarlary, migrasiýa, halk maslahaty, ýene-de şoňa benzeş mehemme, ýene näme beýlekleriniň hemmesi o içki halky ýani samsyklaşdyrmak, gorkuzmak, ýene näme etmek işlerini alyp barýar. Ýöne bunu edenden soňam Türkmenistan resurslaryny sömürmeli. Ýene Türkmenistan resurslary ýani hyýaly Matviyenko şolardan biri. Belki kiçirek bir görünüşü bolmagy mümkin. Neşeydi hem sömürýär ýani bu imperiýa. O halda size söz vereyim. Tegeler var bunun. O. Yani sen ağlat geçtiğinde Matviyenko, Valentina Matviyenko o da yani Komsomol işgari Sovet zamanına son SSR yıkılanma Leningrad'da şol döwür häzirki Sankt Peterburg'da bir Vladimir Putin'le bile işleşen. Sonra yani Putin prezidentliğe saýlananda ol Matviyenko'nu getirip Leningrad'da gubernatör edip koydu, hakim edip. Sonra da hakimlikten ýokary çekip hana Orsiýadyň ýokarky palatasy bol aýtmalar ýa Sovet Federasiýasy iki palataly Barbara Plikerdesi. O hakyky şo tak getirip koydu. Indi oram şo taýda men ýalňyşmasam Putin 20 kilo oturmasa olam şo taýda 18 ýyl oturandy şu ýemede. 18 ýyl döwmede Sovet Federasiýanyň başlygy boldy. Sovet Federasiýanyň senatorlaryň üşýän ýer olam şol ýa senator diýsem Türkmençe geçirdi. Vilayet hakimleriniň 89 federasiýasy bar, emesi bar da böyle bar da Orsiýada. Ine şolaryň ýol başçylarynyň ýygynyň ýany ýer şol. Olam Valentina şo taýda ýol başçylyk etýär. Ýöne näme üçin Türkmenistana gatnap dur ýygy derli. Birinjiden hana sebäbini kemen aýdyp berdi. Olam şoň ýörüýte öz firmasy bar, şahsy firmasy Wazirhalideýany dip. Şoň üstü bilen sömürü otyra Türkmenistan islenip baýlar. Ortaýda çykyr. Ol bir ikinciden men pikir edýän şunça ýyllap o ýyllar 5-6 ýylda gatnaýar da şu Türkmenistany şuňa menem näme üçin gatnaýar hadi şunça paşmak tozdur. Ol men pikir edýän Kreml tarapyndan Türkmenistany gözekçe edip goýulan adam. Şol ýa Frankfurt üstündäki bir adam diýjek bolýar. O Frankfurt üstündäki bir adam. Şo gözekçe diýip aýdýan ortalyň bu ýa kriminal dilini smatriýasy diýdi türmede. Ine şol Türkmenistanyň üstüne goýulan smatriýasy kim näme etmeli, nähili hyzmat etmeli, näme uğratmaly. O şo material gymmatlykda şo Türkmenistan ýerasy baýlygy ýa şo Wazirhalideýanyň üstünden geçýär. Bir bölegi beýlekesi itere onuň täzeden adyny ýüketdiler. Harplaryň tersine oýup arety diýer. Türkmen şeýle derejede samsyk görýärler. Oň üstü bilen hem sorupdylar. Indi esasy Türkmeniň baýlygy niräge diýer Rus imperiýasyna gitdi. Olar biziň göýberine ýakamyzdan evşitläp tutup otyrlar. Bizde garaşdyrlyk diýen zadyň isem ýok vatandaş. Bir tarap diýen bolýar, nämämiz bir tarap. Hana üstümizde öşek. Ýa aýyň 30-na geldi. Orsiýadyň ýa bir dumasynyň başlygy. Ene gelip beni Türkmenistany ol bizim şol deputat diýerlerimiz meclis ýakyları ýynap olary takal okuýar. O zalaklaram ýene merser etdim bolýa ol Orwan ulyň 56 sany ol halk maslahatynyň agzasy özü bilen bile saýlanlar indi ýokarky maslahata gitdi diýiller. Ýöne meclis agzalarynyň 125 bolmaly şo zal. Ýok. Şo zala ýygnanan habarçylary, jurnalistleri, ministrleri, Orsiýetden gelirleri hasaplandy. Soňuşyny 100 adam ýok. Bilen bir spektakl. Bilen bir absurd. Spektakl näme däl, Halmurat buň arkasynda gaty uly afýorolar bar. Yani sanksiýany bilmek üçin o edilýän bir topar oýunlar var. Entek bular ýoş orta çykar. Täbäbi biz Orsiýet bilen neft boýunça turbo bilen hem bagly, gaz boýunça da bagly. Biz öňe bir tapar aýdypdyk. Nefti bärige kaça edip
bolýar. Riversen Öyle. bu tarafa da gadam şonu alak. Onun ne bizden Kıtay'a giden gaz turbaların üstü bilen yani ortadan nemeden gidip bilýär. Bärde kän oyun var. Neme? Şu yani nemen diljek bolup edýärler. Onun neme derler? Özbeksana ortadan gazyny bererler, özbegiň gazyny Kıtay'a bererler. Ona kän oyunlar edip bolýar da bu nemede mümkinçilikler kän. Ne şoň üçin yani bulan nemeleri gaty ýyglandy. Neme? Gatnawy. Ödem uruwyny yani Sovet ministriniň nemesi yani правительство gelip gitdi. Mishustin. Bu Sonra şöyle dinlemedim. Tapara ben aytsak bolanım o spektakl dine bizim halkımızın gözüne oynalýan spektakl. Oň ýeňsesine edilýän işler düýbünden başladylar. Olsa gelip Türkmen deputatlaryna o takal okuma gelen adam. Yani sonu kartinkan şeydip görkezýärler, ine bizim maslahata geldik pikir alýar. Emma o kapyň ýeňsesine bulan edýän oýlar düýbünden başladylar. Men şonu aýtjak boldum. Näme işledi? Mishustiniň näme ortaýatda işi ýokmy? Urşup otylar hana Ukraina bilen. Gitsin şo tasyny düzeltsin. Ortaýat oduň içinde. Diýmek Türkmenistana gelýän bolsa bir bähbidi bar. Näme bähbidi? Ýene de bizim ýarasy ýörüsli baýlyklarymyz ýa şol turba revers gaz ortaýat ozalakýan bolsa şo turbadan gaz Türkmenistanyň gel aňyrlygyny islendik döwlete çykaryp bolýar. Ona metip bolýar. Näçin ýok? Bolan elinäki zatlar. Ýöne diýjek bolýan zatym bula iýliğine gelip durlar. Daha olgun geldi bir topar adam iýdine tirkän. Mishustin. Ani düýün geldi 30-yny ýeme duman başlygy. Bularyň erti Putin gelse, ene bollar bu ýemän bir welaýaty bolýar da orsiýety hakykatdan şoňa barýar. Bulan bu arynja gatnaşyr. Men şonu aýtjak bolýar. Gatnayan adamlar ortadan gelip giden ortalyň sany gatnayan türkmenlerden esesde känne o da geň gatnaty. Ine aýdan atlarym taparagy näçe tamalyordun ortaýatdan uçýarlar. Giýlep saklar. Alqaýdan atlar. Onu gemede görüp bolýar. Bilemok olon radar hiç haçanama varas kesilmedi ýa pandemiýa döwrü boýunça da. Onun Türkmenistany gaty gyzyklandyr ýani bizim Irana çykalgamyz bar. Onu gaz turwamyz bar. Onun ýa-ni nefti Irana berip onun Irandan aňyr ýüzünden alyp bolýar. Bir topar mahinatlar bolup bilýär da. No, şoň üçin ýa Özbekistana da Türkmenistana gatnaşlary ýaly gatnaýan nädirler? Yok, absolut öyle zat yok. Ýöne kendine bir vardır. Bunun arkasında nemesi bol. Emine bellap geçti da yeme vardı. Şu Dmitri Firtaş vardı da aytdı da. Indi men şu başarak maglumat bilen üstünde oluryn. Indi 2 gün mär şumal Ukrainanyň içi kadrlar meselesine lerdana gelip dur. Amerikanlyň rewizorlary geldi, işläp durlar. Indi Gorunluk ministrliginden onlar çağırdı. Beýleki ýankymelerden welayet ýol başlaryň 5-6 täýär boşadyrly. Diýmek şol Dmitri Firtaşa da gedek gelen, Timoshenko da gedek gelen, bulan edýän jenaýat ýa eden jenaýatlaryň üstsaçlary. Ine bize şu taýda türkmenlere ulykan mümkinçilik bar, olan şol Türkmenistanyny ýanky mahinasiýalarly çykaran halkymyzyň baýlyklaryny mukdaryny bilmek we şonuň ýygyny dolandyryp almak barada, ine soňra şu real kararlara gelip biler, näçin ýok. Hava Firtaşym şu suwdy gidip dur. Gider. Özem Amerika bilen suwtlaşýar. Ya Amerika onu talap edýär, alarlar sebäbi düýplerek işleriň içine garşýan ekende. Terrorizmi finansiýer etme ýene näme çelli gidýän bolmaly işleri. Jenaýat bolsa olar bardyr. Näçin ýok. Şoň üçin indi şu daş töwerekde respublikalar indi orsiýetden asla ýüze urýar, daşlaşmakda sen ýa dogry bellep geçdiň kemini.
Azerbaycan beýleki döwletler öz içinäkilerim saparagda bir topar sanap çykýar. Onuň kaptanyna ýene de ol bar, saha bar, burýatlar bar. Her seniň wekili hana gelip ýa-ni bir kullaryny ýemede Ýewropa Ýewrosaýygyň Parlamento. parlamentine ene çykşa da otyryl. Biz çykýar ortadan hataryndan. Ene onun için o dargajagy tribunala çekiljegi Orsiýadan hiç bir görüntü. Şu tribunal bizim öz materiallarymyzy taýýarlap barmaly. Öz wekilimizi uratmaly. O Ýewroparlamentde çykyş etsin, tapgalap 2003-nji ýylda ýemede 25-nji noýabr barada Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne eden çykyşymyzy ýa-da para şolar ýa çykyşyny taýýarlamaly bol. Paktlamasy bilen. Bir halk netije vermeli. Teatri tomoşaçy bolup terede oturmaly, dowam etmelimi ýa-da bu teatri inni o sahnany dargatmalymy diýilen eme karar vermeliler. Bunu millet vermeli. Bu teatrdygyny ine tuğutnamalary bilen aýdyp otyr, o sizem görüp otyrsyňyz o käbiriň içinde. O gatnaşyp öwrenýän bolmagy mümkin. Ya da doğun arnaşlaňyz içinde oturandyr. Şu teatr o sizin ýurdu terk etmäňiziň büyük sebäbi şu. Ya şu taýda ýaşar ýalak bolmandygy. Türkmenistanyň hakykatdan hem ne ýaşar ýalak ne de işler ýalak. Onu ýa şäheriň içini Aşgabatdy, ýa merkezi. O biraz nem diýerler, çörekliýärler, neme diýerler. O gazanlar ýalak edýärler. O ýöne bu vilayetler gaty ödüýün ýagdaýda. Gaty ödüýün. Ýöne mönüdi derler. Açlyk, hakyky açlyk nemetinde. Sapara şu mümkinçiligi bizim halkymyza ykbal edýän ikinji gezek berýär. Birinji mümkinçilik SSR dargany häkimet köçede ýatýar. Şol häkimeti halk özü eýilik etmedi. Döwleti dolandyrasy gelmedi. Şol işlere gatnaşasy gelmedi. Ay etse şolar etsin ýa bir etsin biz garadan sereder otururdy. Inni ikinji mümkinçilik şuň geldi. Erti bolmasa buyurun bulan Putin kakasy gidýär Orsiýa dargaýa. Inni şu taýda halkymyz öz döwletini, milletini, ýurduny eýilik etjekmi? Ya ýok bu diýen soragyň gaty dogry goýdy. Inni soragyň halka mesele halkyň çözgüdüne bagly. Biz gitmeli bolsa gidersem, çözmeli bolsa çözersem, ýöne halk ýene de seredip oturjak mı? Onu ýene bir toppak adamyň döwleti boljak ýa häkimiýeti boljak ýa hökümeti. Bolýa biz aýdaýyn şu halk üçin işläp ýaşap gidelim. Bizden soňky geljekler doğru dürüst işläp ýaşarmy? Hana ona kepilnama, hana ona garantiýa. İstemediler mi? Ýene de Niýazyň ýa-da Gurban Gulyň ýoluny geçjek bolýarlar. Şumal şoňa ymtylyp otyra bir toparadyr. Şu biz prezident boljak diýerler. Olur halk üçin aladeden akşa kürsüne ýelap şeýt Gurban Guly diýip biz dolandyrýar. Hana reforma. Ya ben golyandım düşünen oklarla görürler. Olaram şu yankı halk matlagadynyň nemeleriniň oğulları diýen bilem o. Ýa-da halk matlagadynyň ýaşylygyny meňsesinde oğullarym zarly turan bolmaly, hökümet işlerler. Olan bazyr meselesi ýüpenden çekip gördüm. Takaty birinji ýapdy otyjy bilen oğlum ortada bir ýerde ýa-da döwlet işleri ýa hökümet işlerleriň arasynda. Olan boldy. Neme halmırat ne biz halkı yani dekolonizasiya diýdi. Yani düşünce gulçuluk düşüncesinden çıkar ýalak düşünce berýär. Yani siz ilkulak yani ruhu gulçulukdan çıkmalysyňyz. Şonu içiňizden yani guly basyp çıkarmalysyňyz ýoşuk bilen. O bu biz sizin ýagdaýyňyzda da düşünýär. Bunu hemmekçi birden edip bilýän däldir. Ýöne şu geçirilýän işleň hemmejeti 3 ýyldan bäri sizin ruhy gulçulugyňyzdan çykmagyňyz üçin edilýän zatlar şu zatlar. O biz gulçulugy 150 ýyl mahrum edilen bir millet bunun içinden çykmada aňsat däldigine de düşünýär. Onun ýöne
Näçe bakım düşündi, o bakım göt bolýar da. Mesele şo taýdadyr. Atam ol ýeme mümkinçilik elinden giden soň o seni gul etjek bolup neme edip beren güýçlenen soň bu asandan çykmada kyndy. O şu wagt iň neme optimalny peýdaly bolaýjak zamandyr. Şundan peýdalanyň. Berjek maslahatym şol. Albat. Ýaşullar Tapara, bundan başka ne? Aydara da yok. Halkımı düşünce adam düşünür. Neticeden çıkarmağa müvezzene bağlı. Yurdun içinde hani enataları aldı, çağaları aldı, anlaşılan. Şolong durmuşun qowlanmajanyny hemme kişi bilip oty. Türkiýede de şuň ýaly ýagdaý, o taýsa mene ýagy bir pökke ýanadan ýok, ama ykdysady ýagdaý gün-günden kynlaşyp barýar. Ýöne şu tapar şu edip ýeke hemme bir maksat bilen ýurdumuzy düzeltmäge, onu düzeltmek diýmek olakyn düzeltmek däl, täzeden gurmagy, düýpli täze Türkmenistany gurmagy mümkinçiligimiz bar. Ýene şol mümkinçilikden peýdalanaly ýurtdaşlar. Inni orgaradan seyredip oturmaýly. Mundan aňyrda boşluk bar, garankylyk bar. Eger dumy otursak, ýene 10-20 ýyldan Türkmenistanyň territoriýasy bar, meselem nire bar? Sejdetçek, kimin siz mazaryna baryp doğa töwür etçek. Şol zatlardan mahrum ederler, görden durur. Biz eýýäm ýurdun agrardany däl Türkiýede kabul etene, size pasport bermeýän adam bar, diýmek şo döwletiň adamdy da. Hatta şu devletlerde yaşap veren sigarlerde var pasport. Näçe Türkmen ne yok. Şu zatlardan bir braç, bir baş çıkarjak bolup. Yurttaşlar, vatandaşlar. Bollu da Gaty erwet ýagdaýda şol ýanky nemelerde ýygyna göwermeli kamplarda müňlerçe türkmen ýatyr, aýlap ýatdy şu wagt. Ýenjilip bereni haýsy ketellap bilemedip bereni haýsy o Türkmen nemesi tarapy buňa eýe de çykan ok. İlçiler, ilçhana yüz dönülür. Yani telefona çıkan oklar, jogap beren oklar, ilgilenen oklar, yemelen öýdler aýdýarlar. Biz 3-4 tane bilen gürleşip gördük. Biz jaňa diýätdi ilçin jogap beren ok diýdi ilçhana. O içindäki ýatanlar bizi ya iyi verin ya çıkarın diýdi. Biz iyi verem bilen yok, çıkarmam bilen yok. O ýa-ni eýäňiz ilçhana diýe olara jogap beren ok. Sizin dokumentlerinizi mi berýär? Awaryn berýär. Şonu alak ýagdaý ene eýe çykylan ok. Ene halk maslahaty baý bolsa, ýa meclisi baý bolsa, ne şular ýalak meselen, o günneme çykarylan ýagdaý barmy? Ne sizi seyredip guraýyn. Bu yalan zat däl, neme däl, şu watanyň watandaşlary näçesi. Ýaşullar ruhsat berseňiz jemläp bileriz. Bolýar. Sag bolun. İkinci saatimizi tamamlajak bolýar. Sora ýok, şeýle bir neme bardy, men şonu aýdyp geçeýin ine. Türkmenistan bize eýe çykan ok diýip bir ýerleşmemiz ýazdy. Şu Türkmenistan hiç kaçanam eýe çykyp bilýän däldir. O Amerikada öz halkyna diýen, ýa öz halky goşa durnan içinde öz halky diýip bir neme ýokdur. Amerikanyň halky bardyr. O Amerika halka eýe çykyp bilýän däldir. Türkmenistan halka eýe çykyp bilýän däldir. Halk eýe çykýandyr Türkmenistana. Ýa-da Amerika bolsun, tapawaty ýok. Bizde hemme zat ýalňyş we ters oturdulan şeýle bir ýa-ni pikir aýdyp pikir alşman bolan ok. O Türkmenistan bize eýe çykan ok. Sen eýe çykmasaň o nädip owa çyksyn ol? O bir ýurt ýa-ni onuň sen guruluşyny, guramalaryny içindäki ýaşaýan adamlar gurýar. Iň gowusy. Mysal üçin o 100 sany adam bar şoňa Türkmenistanyň bu bir guruluşyny gurmana mysal üçin. Şonuň içinden iň gowy bir sansyny öňe çykaryp bilen
yurtlar ösýär. Ine Amerikada, Ýewropada, Ýaponiýada, Günörde Koreýada, Awstraliýada ine şolar iň gowy adamlaryny öňe çykarýar. Ine şolaram ýurdun içindäki guruluşlary, edaralary gurýarlar, ýöredýärler. Şonu Türkçe edip bilen ok neme. Yok, Arap sindromundaky milletler edip bilmeýär, onu şu Türkçe düşünmeseler. o arada sözün nemesinde ruhsat versen 2 minut neme deyin. Türkçe'de kemini sana vururun verdim. Tekten tanak takvirat neme var. Mescit var da. Onun içinde işleyen imamlar 100 bin imam var. 100 bin imamdan 100 sanağı 100 binden 100 sanağı yani Arapça yani okanını düşünüyor da Kur'an'ı okanını düşünüyor yani. Var adam 100 dival malum 1000 divalarlar nemelen hiç yani şikayetin emez olmasın. O nette köpel dualalı. Yani münde bir adam yani dinin yani tercümetine, Kur'an'ın tercümetine neyme yazılarını düşünüyor da. Kalanı düşünmeyen Müslümanlarımız var. O dinimiz var. Yine o adamlardan hile kağıtlar yatıyorlar. O tarikatlar, yeni wörler, yeni nemeler. Onun şol adamlar normal adama tesbih bilir. Şoň üçin hem siyasi İslam dip yani 20 yıl. Bu atlı Türkiye nerelerde olmalı? Şu propaganda bilen yenisini uğrattılar. O kim bu nekar? Yine de şu at yani orta çıktı sesi yine de şova verirler. O din bilen devlet yoran olyan neler? Liyakat bilmek yani kompetansi değil ya da. Ne şu da adı ortadan ayırdılar. Ne Türkiye'de yapıyorlar. Bizim yani Müslüman cemaatimizin problemleri mendeş. Yani bir belekinin biraz uğrak şeyler oluyor da. Yani bunu düşünen adamken, bunu çözüp bilecek adamken halkam ne soruları tapıp demetmeli. Soruları söz vermeli, soruları vermeli. Yönetimine de, devlet kuruluşuna da, belekine de bilgi yine de bizim dinimizim, imanımızım, o adaletimiz bilgi olmalı. Yani nimetine düşünmeyen dinimiz o bizi alt barıya da yani bu Araplaşma değil yani. Arap sindromu. O bizim Arap sindromu diye ondan mı yani Arap sindromu, Arap sindromundan mı o dinin öyle yeri var. O başka bir mesele. O bizim dine de karşı yemeğimiz yok. O ilim bilen öğreyen neme dünya din bilen bunu dine taklap bilen de. Ne sonra hadisalarımız var. Daş doğrumuz dedi. Kemine kuturayel. Ava, sağ olun. Yemeden çıktı. Yaşullar, ava. İyileşler size de sağ olun. Şu yankı aytjak şolta yankı Türkmenistan bize iýe çykýar diýip bir zat yok. Sen iýe çykmaly ýurduňa. Yurdun bir ruhu hemesi yoktur. İçinin bir milleti yankı şu yurdun ruhu. Yurtta da ruhtan başka hiç zat yoktur. Yani milletinden başka hiç zat bolup bilmeýär. O ne edip sana iýe çıksın? Sen o näme hyzmat etdiň şu yurt üçin misal? Bir sana kitap okudun mu şu yurdun bahbidine ömrümde? O sana iýe çıksın. Şu okamanlyň üçin yurdun ne ýagdaý şeyler hatta. Bolýa sapara bu aýratyn bir tema yurdun iýe çıkmaýanlyk meselesi ýöne şonu aýdyp geçeň diýdim. Şu edilen gurrunlary düşün ýa-ni halk şoňa bir nemetmeli, bir päsgelçilik bermeli köpçülik. Şey deyip düşündürüp durkaňam yurt bize iýe çykan ok diýip ýazmasy iýleşlerimizin
Gatyn eme bu meselelere ya düýpli düşünen ok ya da ünsü şol wagt başga ýerde bolmaly. Gaçyran bolmaly günüňe. Bolýa, ýaşlylar sag bolun. Iýleşler size de sag Sağ bolun. olun, sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Tamam, sizden kemeğine çağıran için taparağı. O vatandaşlar sizden sağ olun, sağlıkta görüşelim. Hem mağazın önünde sağ olun.